men şu wagt Amerikan Birleşik Ştatlarynyň Illinois ştatynyň Chicago şäherindäki O'Hare halkyra aeroportunda onuň bir ýadyma düşdi. Aeroportda diýende in the airport ýazmy da at the airport ýazmy. Şoň haýsy dogry. At dilen predlogy biz belli bir ýer görkezmek üçin oýnýas. Onda aeroportdan belli bir ýer. Indian predlog bolsa köplenç bir zaryň içinde diýjek bolsak olanýas. Onda ol suatman aeroportun içinde. Onda inilanmaly mı atılınmaly? Eger at the airport diýjek bolsak, onda sol ýaly içi terminallary, uçurlar uçan ýoldalar sol atda değişli. Ýöne men ýürüýtläp içini görkezmek üçin ýürüýtläp indiysem, onda şu içinde diýdigim bolýar. Misal üçin aýdalar, ikol bir gidip barýan ýeli. Misal üçin men aeroportda geldim, şuna garaş oturýan. Ondan dostum gelip başladı zang etti diýeli. Ýerde sen näme menem içine gelendigimi görkezip bolbaýym in the airport diýen. Ol jana aýtdy maňa, ýerde sen näme men I'm at the airport diýen. Misal üçin daşarda başyndan düşüp dur. Onda menem aýtdym I'm in the airport diýen. Ýöne togsuny götürmek diýerler at the airport diýen dogry. Ýöne ýürüýtläp içini görkezmejek bolsaň, umuman alan at the airport dogry bolýar. Ýöne ýürüýtläp içini görkezmejek bolsaň onda in the airport diýsen ýalňyş däl.